Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ben Cuma Sapar Türkmen. İnşallah bugün geopolitika hakkında bir kağıt ayet geçecek. Niye sebetse? Azı dünyada geopolitik oyunlar var. Şu oyunları siyasetçi adam, akıllı adam, lider adam görüp analiz edip durması gerek. Geopolitika oyunu. Dünyada hazır gigant devletler var. İmperyalizmi dava eden devletler var. Amerika, Rusya, Kitay, hazır Hindistan hem koşulup başladı. Bu tarafta Veliki Britanya diye Fransa eden devletler var. Şular şu an hareket ediyorlar. Türkmenistan halkı yakında ayaklanıyor. Türkmenistan içinde bu zalim diktatörü näme diye ayrı taşlıyor. Türkmenistan halkı yakında ayaklanıp Gurbangulyny soňky ýoluna goý berýär. Gurbanguly muny bilipdi. Gurbanguly mäzin imkangadyr ogurlatdy halky. Çünki 2021'i görmejegine o da hem bilipdi, biz hem bilipdiz bunu. Gurbangulynyň 2021'de Türkmenistanda bolmajagyny 99 garantiya bolup barýar. Türkmenistan dünýäniň merkezinde yerleşen döwlet, baý döwlet, hasatan transit döwlet, ýene hem goňşulary bilen. Çünki bir ýan tarafynda Afganistan, bir ýan tarafynda Iran, bir ýan tarafynda Kaspy deňiz, baýlyk, görülmeşdirilmedik mal-mülk hem de Russiýa bilen granisalaşýa Kaspy deňiziň üstü bilen Türkmenistan. Şoň üçin bu haýsy bir döwlet, haýsy bir imperiýalyk döwlet, ýa-bolmasa gigant döwlet şöyle özüniň waýny bazalaryny, waýanlaryny getirip bilse, bular paşty dünýäniň deňýarsyn upravlat etmäge imkany bar da. Şoň üçin bu Türkmenistan bütün dünýä üçin bir gyzykly bolupdy häzir. Bilen Türkmenistan 91'de garaşsyzlygyny aldy. Türkmenistan halky şu wagtda deputatlar hareket edip alyp galdy. Niýazyp islemedi muny. Birazrak geçenden sonra Niýazyp özüniň howpsuzlygy üçin bir taraplygyna maldy. Türkmenistanyň bir taraplygyny alyp galdylar. Niýazyp bir akylly bolan üçin näme? Türkmenistan bir tarafdan alıp berdi. Ol özünün howpsuzlygy üçin aldy. Hasatan da Türkiýeden baran maslahatçylar bardy, şular şoňa maslahat berdi. Saparmatdyr ki Boris Yeltsin'in alkaşlığından peýdalanıp da sırazımını alıp kaldy. Yeltsin oň bilen uruşdy, muň bilen uruşdy. Dikkat etmedi bilmän galdy bu Türkmenistanyň bir taraplygy üçin. Putin geldi Russiýa, Yeltsin astavka çykdy. Ondan sonra Putin gelip aýtdy ki 20-nji asyrda dedi iň ulakhan bolan katastrofa dedi men üçin dedi SSR'in ýykylmagy dedi. Soňra başga bir çykyşlaryny aýtdy ki Putin men dedi SSR diklemek isteýän dedi. SSR diklemek niýeti bardy Putiniň. Elbetde indi bu iş bolmayan boldy. Indi SSR diklemeýän boldy. Gitdinmi? Dünyada en güçlü döwletlerden birisi Amerika. Hakikaten hazır Amerika hesaplanıyor. Dünyada güçlü. Bu SSR parçalamaklygyna da uly işleri alyp baran şu Amerika alyp bardy. Amerika ýene Russiýany ýene hem parçalajak ki, şoby erti bir gün ayağa turmasyn, maňa garşy protivnik bolmasyn diýen niýetleri bardy bular. Çünki Russiýada SSR'den galan orujalar bar. Russiýada SSR'den galan oruja çykýan, ýarag çykýan sehler, zawodlar bar da, tank çykýan, samolet çykýan zawod, fabrikler o SSR'däki Russiýada galyp gitdi. 85-90% orujalar şo ýerde, altyn kümüşler şo ýerde galyp gitdi. Öňki şo SSR'däki baýlyklaryň köpsi. Amerika Russiýany ýene hem gowramak üçin ýanynaky döwletleri, ýa-bolmasa şo Russiýanyň arbitasyndaky döwletleri demokratik ýol dip Russiýanyň arbitasyndan goparyp almak planlaryny çizdi hem başlady. Birinji bol Gruziýany çekip aldy. Ondan sonra Ukraina gitdi elden. Hazırny Belarusiýa gitjek boldy. Erti bir gün hem Orta Asya'dan ya Kazakistan ya Özbekistan çıkıp gidýän planlary bardy bularyň. Garaşylmadyk ýerde Amerikanski politikler üçin, Amerikanyň plany üçin garaşylmadyk ýerden Türkmenistan ýani bulara bir sürpriz boldy, bulara bir näme geldi? Şans geldi, bonus geldi.
Dünyadaki gigant devletler için bu Türkmenistan juda gerekli yer hasaplanıyor. Stratejik hem ya yerden hem juda bir amatlı yer hasaplanıyor Türkmenistan. Çünkü Türkmenistan aytip berdim ha. Ana bir taraf Afganistan, bir taraf İran var. Çünkü Rossiya üçün bu Türkmenistan juda gerek. Çünkü bardı geldi erti bir gün İran bilen Amerika uruş giden bolsa, Amerika İran parçalap taşlıyor. Çünkü Amerika İran'ın üç tarafına özünün vayanlı bazılarını koyup çıktı bu. Pakistan, Afganistan'a koydu bu tarafından. Bu taraftan Fars Körfezi'nde, Saudi Arabia'da, Dubai'da, namada da var bu, Kuveyt'te, Irak'ta, Türkiye'de, Gruziye'de özünün vayanlı bazılarını koyup taşladı. Dine İran'ın açık tarafı, Türkmenistan tarafı açık. Çünkü Putin hem istemiyor ki Türkmenistan özünün orbitasından çıkıp gitmesine. Putin bile bu yıl uçması yine 5-6 yıldan sonra İran'ı Amerika parçalıyor. Amerika bunu uruyor. İran'ı yok ediyor. Şonda Putin'in niyeti var ki şu İran taraftan gelen hopi, Sputnik yolları antarradarne stansiyaları bilen näme upravlat etip duran niyeti var. Şoň üçin Putin hem Türkmenistan'ı golay elden berip koymaýar. Amerika'da bu Türkmenistan'ı almak için herkili oyları ediyor. Indi üçüncü bir bizim bilmedik, bizim görmedik devletimiz var, eşitmedik. Eşitmese onun bunu yaşa koramız abi biz. Ata-babamızın düşmanı olan, Oğuz Han'ın düşmanı olan Kitay'dan devlet, Kitay diyeni Yacüz Macüzler Orta Asya'nı alacak diye hareket etti o. Biliyorum, yakında Türkmenistan'ın halkı, Türkmenistan'ın batırları ayıklanıyor. Bar bilen bir Gurbangulyň son geldi. Emme biliyorum. Şunda biz ayaklanan mahalımızda hüzatları şu geopolitik oylar qowu bilsek boldy. Golay bulan oylarına girmez. Rossiya üçün Türkmenistan öz yerim dep bilýär. Bir yerde uruş çıkmasın diye. Rossiya isläp turanda uruş bolmasyn Türkmenistanda. Şoň üçin gaýgada oturmaň. Erti bir gün diktatora karşı çıkan maty bizi atıp taşlasa näme bolýar diýip oýlamaň. Hiç adam bolmaýar. Biz ayaklansak boldy Gurbanguly özü gaçyp gidýär. Çünki Gurbanguly ýanynaky nämelere, wayenlilere, polisiyalara inanmıyor da, inanmıyor. Hiç kim inanmıyor. Ya nak polisiyalara Gurbanguly'a inanmıyor. Çünkü Gurbanguly ya hiç kimin kadrini bilmiyor da abi. Orta Asya'da uruş hiç kime gerekten. Hasatan Rossiya'ya gerekten. Çünkü Türkmenistan'a uruş bolup gitse bir yanına Özbekistan götürülüp gidiyor. Rossiya, Özbekistan juda gerekli. Çünkü Özbekistan'da 35 milyon adam var da. Çünkü zahmet migrantlar hasaplanıyor o yerde. Şoň üçin Nefkom suluçu Orta Asya'da uruş bolmaly däl. Putin buna karşı bolýar. Şoň üçin Putiniň çıkacak yeri yok. Mecburi şu Türkmenistanyň halky bilen bir yerde Türkmenistanyň halky saylan adam bilen bir bolmakdan başka çaresi yok. Elbette özünün intereslerini aýdy elbette. Putin mesela aýdy ki men sizi podдержка edin, sizin arkanızda durýan. Ýöne iki şertim var diýip aýdy Putin öňünden. Şoňa taýar boluň. Türkmenistana başına gelecek adamlar. Birincisi aýdy ki Putin bir yere Amerikanyň eskerleri gelmeýär diýär. Bazılarını gurmaýan diýär. İkincisi diýär meniň orbitamdan maňa düşman bolmaýan diýär. Şu hatda Putin birlik aýdy diýär. Indi Kitay bizden nämäni isleýär, nämäni islemeýär. Kitay Türkmenlerin ayaklanmasını islemeýär hakykatdan. Indi bu açık gep. Kitay Türkmenistan'a erkin devlet gelmesin, milletçilerem gelmesin, dindarlara hiç gelmesin, hakimiyete dip Kitay howatyry var. Näme üçin? Çünkü Kitay eger Türkmenistan'a ya Özbekistan'a bir milletçilik gelen bolsa hakimiyete Uygur meselesini gozguýup ular korkutdular. Çünkü Uygurlar var bilen bolsan, Uygurlar bizler ýaly näme? Türk imanlar, Türkmen, hani Türk, musulman Türk hasatan. Ol bar bilen Kitaýyň soňam gelip kaldy özü. Kitay şoň üçin bazı zatlar ayak dirýip biler o. Ýöne näme bolsa da Kitay ayak dirýemi, elini dirýemi, ayak dirýse ayagyny çapyp taşlasa, o başga mesele. Indi Amerika bizlerden isleýär ki, Amerika ben seni ýalmasa Türkmenistanyň göterilen halkyny podдержка edýäs. Çünkü Amerikan elinde köp resurslar var da. Birincisi pul var. İkincisi medyamının elinde. Şu azat radyolar şu Amerikan elinde de. Üçüncüsü insan hukuklarından patkulçayda tipiliyor bir.
Dördüncüsü komşu devletlere de diyanettir tüplüyor. Amerika'da özün interesleri oluyor ki olunu şu mahalına gepleşip veriyor. Yöne şu intereslerden birisi şu aydiyor ki näme? Savmesini işlerdi vay diye da. Açık aytıp beren size. Amerika şeridi vay diye. Men size özüm paydaşki neydi? Ben diyenip aydiyor. Yöne näme bolsa da Türkmenistan'ın son geldi. Şu zatları qow bilip alыңlar eziz halkım, milletim. Dünyada geopolitik oylar var diye şu bizi bölmeye hareket etip görürler. O meşgulun akıldan çıkarıp taşlan. Biz niye sebetse Türkmenistan erkin bolsa boldy. Orta Asya birligini kuruyuz. Orta Asya'daki 6 devlet inşallah birleştiririz. Niye sebetse Kazakistan, Kırgızistan, Karakalpakistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan näme bir devlet bolup inşallah granisalar ayırıp taşlayız. Neyse ondan sonra bu Türkiye devletleri Turan birligini kuruyoruz. Ondan sonra başka hem birlikleri kuruyoruz. Hem başkalar bilen hem qow gatnaşyız. Yönün hasatan şu komşu devletler bilen, doğan devletler bilen qow gatnaşyız biz. Çünkü biz mecburuz. Allah korusun kızımız erti bir gün Kitay çossa var ya 1,5 milyar adam. Buna ne Özbekistan'ın, ne Türkmenistan'ın, ne Kazakistan'ın gücü yetmiyor. Şunun için biz bir bolmamız gerek. Bir bolmamız gerek. Şunun için yine bir kez aydiyan Orta Asya'da uruş bolmasını Putin'e islettironak, Kitay'a islettironak, İran'a hiç islettironak. İran'am korkuttu ki Türkmenistan buluş kitsen am oluyor. Bir yere Amerikan askerleri giriyor. Amerika bazısı geliyor dip olaram sandıraptı hazırın özünde. Şunun için inşallah Teala Rabbil Alemin hiç kaygıtmang. Biz kaygıdan zadımız bolmaly değil. Çünkü bizim Allah'ımız var. Elhamdülillah bizim korkmaz bek şanlı milletimiz var. Bizim korkmaz batırlarımız var. Hiç kimde olmadık tarihlerimiz var. Hasatan da bizim yanımızda ana Türkiye hükümeti maitdi. Azerbaycan hakimiyeti inşallah bizim yanlarımızda boluyor. Çünkü biz birincisi Türküz, Müslümanız, doğan kardeşiz. Ol bar. Yani Allah'tan başka hiç kime güvenmezden hareket etmemiz gerek. Elbette başkalarına kömek eder. Çünkü Türkiye sönsiz kömek ediyor Allah'ın izniyle bilen. Çünkü hem Türk olan için, hem Müslüman olan için, hem Oğuz olan için, hem başka da nämelerimiz var. Hiç kaygıda oturma. Yani birinci yerde hiç kime tevekkül etmeni Allah'a tevekkül edip öz elimizden gelen milletimiz bilen hareket ederiz. Qalanı bol veriyor. Şu noktada aytıp verecektim inşallah Teala Rabbil Alemin. Kaygıda oturmam uruş bolup giderim hadi ve uruş bolmayan. Çünkü Qurbangulyň ýanynaky eskerleren bildi ki Qurbanguly geregi ýok ne. Bundan sonra inşallah halkımızın saylan başlıkları, prezidentleri, liderleri näme gelýär? Näme ýoluna gelýär? Hakimiyete gelýär. Ve emruhum şura beynehum diye Allah Azze ve Celle Kur'an'da diyor Müslümanlar diye müminler Allah'a iman ederler diye işlerini şura bilen yahut maslahat yolu bilen ediyorlar diye. Şunun için inşallah maslahat yolu bilen edeceğiz. Maslahat yolu bilen boluyor. Halkımız özüne gerek başlığı lider sayılıyor sözsüz. Elbette dün rektana şu aytıttılar. Hani Muhammed Döveci hani Türkmenistan'a prezident bolmayan diye aytıttın ha. Muhammed Döveci Türkmenistan'a prezident bolmayan deyiptin ha sen. Ana palanca ağa aytıttı, tülenci ağa aytıttı. Muhammed Döveci Türkmenistan'a prezident bolacak diye aydiyen ekeni deyip bana ayttı. Ben ettim yok. Muhammed Döveci'ni koyduk ki. Muhammed Döveci'ni sayladık ki. Başka hiç kim oňormaýar şu. Az Muhammed Döveci'nin ettiğini hiç oňormaýar birinciden daşardan. Edin ağam. Muhammed Döveci şu Türkmenistan prezidentini yıkmaklıkta bize bir baş gerek boldy. Baş gerek. Çünkü baş bolmasa göwrelen işte sözler her yerden çıktı da şu Muhammed Döveci şonu boyun aldı. Türkmenistan'ın prezidentini yıkmaklıkta, hasatan şu mitinglerde organizatsiya etmekte. Organizat etmekte Muhammed Döveci'de näme var? Professiya var. Muhammed Döveci'nin sözünü hemme dinleýär. Mitingçiler dinleýär. Muhammed Döveci adamlar ananýar. Başkaları anılmasa da Muhammed Döveci ananty şoň üçin aýdyldy. Muhammed Döveci Türkmenistana prezident bolmaýar. Özüm aýtdy, men bolmaýan diýip özü aýtdy. O halk saýlaýar ony, kim prezident bolýanyny. Şoň üçin men aýtdym ki, virtual saýlaw geçirelim diýdim. Geçirip bersin, aýt halmadaga aýdyň diýdim. Indi men telefon nomerim ýok elbetde, halmadaga bilen gepleşmeýän olmaýan, gepleşemek çünkü telefon nomeri ýok. Yani şody. Şoň üçin bar bilen bu Muhammed Döveci olmasa başka biri bolmaly da. Eger sen ýürek bolsa çık men alyn getir, men özüm şu diktatory ýykyp berýän, ýok atyp berýän diýip. Şoň üçin inşallah Teala Rabbil Alemin hareketimiz etmemiz gerek. Elbette prezident, Türkmenistan'a prezident men size aýdaýyn,
Muhammed Döweci hem bolmaýar, Safar Iqlimov hem bolmaýar, Halmurad Ağa da bolmaýar, ýa-bolmasa bu Murat Gurbanowlaram Türkmenistana prezident bolmaýar. Birinciden bular uje işlep bolan, bular minnetini etip boldy, sag bolsun. Elinden gelen hareket ettiler, jany sag bolsun. Halk saýlaýar. Bular prezidentlikden ýokary bu adamlaryň yeri, orny. Şunu aýtyp goýaýyn. Prezident 4 ýyl işli gümün çekýär. Ya parlamentlik döwlete geçen bolsak, parlament saýlaşy bolýar. Bu adamlar aýtdyran başga ejekelerimiz we dogalamy prezidentlikden ýokary bolýar bularyň awraý, hormaty, sözü. Şoň üçin oýunlar bir-biriňe daşatmaklykdan. Ana geopolitik oýunlary bu gowat düşünip alyňlar. Bolmasa ýakynda şu geopolitik oýlara düşüp kalmaň. Bilen bir bolalyň. Bölüneni böri yer, aýrylyny aýy diýer. Şoň üçin bölünmäliň, aýrylmalyň. İnşallah gelecekde ýene hem aýtyp bereriz. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.